Baýdagy çalyşmaly. Ýa Kim sen kim baýdagy baýdakdan ne ne zarar gördüň ýa Eý sen baýdagy bir çalyşdy güýjüň ýetýän bolsa gitsene o ýere. Bäşimo sen bir geplesene bir konkretno aýt näme boldy spokoýny adamlar düşünsinä bizä bilemizak menem habarym ýok. Maňa şu gün jaň etdiler Kakymyrat aga şeýle şeýle analiz bermelimisiň seni çagyryp otyrlar diýip. Näme Ýok, analiz diýip aslynda bara ol han aslynda bul iki oglanyň zadyny kapadyp başga bir sistema başga bir düşünjä geçsin adamlar diýip baýdagy depýä o ýerde. Hany menden olar soramasynlar diýen manyda. Kim Aňladyňmy? kim kim Ol kim onlary kim? kapatsynlar. Kim etdi şo zatlar kim? Düşünmedim. Kim depdir baýdagy kim? Sen adamlar sorap otyr kim diýip. Nuranna diýip bir doňuz bar ýa. Ha sen Nuranna diý doňuzy gerek dä yzyna goýmak. Gerek gerek oň ýaly adama oňa oň Ýok adyny sen olara tutmaga öýdüp gerek özüň kim ýok. sen özüň meni kemsidýäň men Haram o efirde adam. gelip bara o neme başga birine lak atan bolup neme atan bolup beýle etme. Meni uwažat etmeýän ýaly bolýar. Nuranna diý ýeterlik. Kakamyrat aga şu giden oglanlaryň aladasyny etmäň ýerine o ýerde başga bir platforma döretýär.